Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 27-nji fevraly. Bu gedekki gepleşigime men soraw-jogap formatyna geçirýän. Şuňky gün ýerleşlerimiz tarapyndan esasy berilýän sorawlaryň birem. Şol 14 ýaşly sportsmen ýerleşimiz Süleyman Tursunbaýewiň ölümine halkara guramalary daşary döwletler nähili reaksiýa bildirýärler diýen soraw. Ene şu sorawa jogap bermäge geçmeden odal men şu ýakyn tarihte bolup geçen bir näçe wakany birite ýatlap geçmekçi. Oňa men tebäm soň düşünýär. Eger ýadyňyzda bolsa 2008-nji ýylda Ortiýetde Sergey Magnitsky diýip bir ýurist tutsak edildi. 2009-njy ýylda da aradan bir ýyl geçmäkäde wagtlaryň izolýatorda Sergey Magnitsky öz keselinden aradan çykdy. Ýene de bir ýerde gaýtalaýan öz keseli sebäpli aradan çykdy. Şoň ideýany bilenem Amerikanyň Birleşen Ştatlary we käbir günläter döwletleri Ortiýete garşy ýygyderli ullakan sanksiýalar giyirdiler. Sergey Magnitskyň ölüm sebäpli. Ölüm Sergey Magnitsky Britaniýaly biznesmen William Browder diýen bir biznesmeniň Hermitage Capital adly firmasynda işläp, şoň pul ýuwuşluk operasiýalaryna ýardam eden adam. Şol salgyt töletdirmelik üçin hilegerlikli ýollar bilen şoň pulny gizlemeklige ýardam eden adam. Oňa bu barada da resmi aýplama bildirilýär. Ýöne emma şoňa garamazdan şo Sergey Magnitsky'den günwatar döwletleri ullakan gahrman ýasadylar. Oňa da sebäp bolanda şoň türmede öz kesel sebäpli ölmek boldy. Ýöne bir waka geçen ýylyň maýynda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Minnesota ştatynda 46 ýaşly George Floyd, gara ýagyz milletinden bolan George Floyd polisiýaň tutsak edişlik operasiýasynda şonda güýjülönende demi ýetmeýän aradan çykdy. George Floyd'um şoňa tutsak edilenni falşiwa monetçik, ýagny ýasama pul, galp puly dollary ulananlyk üçin 50 ýasalan galp puly dollary ulananlyk üçin tutsak edilýär. Mundan öňem George Floyd diýen bu adam 5 gedek türmede oturup çıkan adam, dürli hil jenaýetçilikler boýunça şol tanyna neşet hatmakda, şol tanyna uğurluk etmekde. Ödem ýygyderli neşe ulanýan bir neşeke şökmünde talanyp gelen adam. Emma şo polisiýa tutsak eden wagty tütändeýin şakdan aşa güýjül olmagy netijesinde şoň aradan çykanlygy sebäpli şular ýaly jenaýetçilerim diňe bir Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda däl tutuş dünýäde gahrman ýasadylar. Indi başga bir wakany alyp göreli. 2018-nji ýylda Saudi Arabistanyň jurnalist Jamal Khashoggi ödem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Green Card'yna eýe bolan, hemem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Washington Post gazetine jurnalist bolup işleýän asly Saudi Arabistanly jurnalist bir dokument almak üçin Saudi Arabistanyň Istanbul şäherindäki konsullugyna girenni. Ony Saudi Arabistanyň gizlin gullukları öldürýärler. Soňam ýyl galdyrmajak bolup, oň jesedini kesim edip, ony ýanky jesedini kislatada, aşgarda eredip, ony untazan goýberýärler. Soň ýöne Türkiýeli derňewçiler oň ölümini görkezýän ýyllary şoň bedeniniň böleklerini tapýarlar. Hemem şoň ilçihanada şol konsullukda öldürilenini suwut edýärler. Emma şular ýaly aýlganç jenaýet sebäpli günwatar döwletleri Saudi Arabistana hiç ýyl sanksiýa giýirmedi. Hiç ýyl sanksiýa giýirmedi. Nüştaýda soraw ýyly çykar.
Näme üçindir haýsydyr bir ugurluga ýardam eden ortiýetli jurist Sergey Magnitsky öz keselinden türmede ölmegi sebäpli ortýada garşy birden sansa girilýär. Emma näme üçindir Saudy Arabistanyň konsullugynda Bill Kaslaýyn öldürilip, aşgarda kislatada eredilip, teni eredilip, tuwaletyň suwundan unitadyň içinden goýberilýän. Goýberilmegi ýaly şular ýaly aýlygynç jenaýetçilik sebäpli Saudy Arabistana garşy hiç sanksiýa girilmeýär. Şu toragy men size berýän, şuň üstünde pikirlenip görüň. Ýöne oň jogaby kellesinde tähel şygyrdy bar adam. Oň jogabyny bilýändir. Oň jogaby bir zat olan bähwit. Eger ortada sansyda girilmeklik gulmatar ýurtlaryna bähwit bolsa, şo taýda bir aktivistin, bir adamyň kellesini gyly ýere gaçsa, şondan ullukam gowukdurup, şo ýurda sansyda girilýär. Emma Saudy Arabistany ýaly Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň ýakyn taýýurdaş tarapyndan kimdir biri şular ýaly parça edilip, soňam teni, bedeni kislatada eredilip öldürilse-de, oňa garşy hiç sanksiýa girilmeýär. Ne şuňa da iki ýüzli siýasat diýilýär. Indi men Birleşlenmeden ýanky beren soragyna dolanyp gelmekçi. Gunwatar ýurtlary biziň gerçek ýigdimiz, biziň merdana ýigdimiz Süleyman Tursunbaýewiň ölümi bilen baglanşykly bolup geçen şu waka, şulara ýaly aýylgan şu waka, şoň öldürilmegi bilen baglanşykly. Aýylgan şu waka nähildir reaksiýa bildirýärlermi? Şolar bilýärmi ka şu bolan waka barada? Häzirkinde dürli hili habar terişdilerinde çykyp otyr onuň şuňa bir reaksiýa bildirjek bolýarlarmy ka? Diýlen ýaly adalatly sora berýärler. Bu sora ören ýerlikli sora. Ýöne gynansak da şuň kuguna çenni indi şu wakaň eýem bir giden habar terişdilerinde ýaýranyny da garamadan halkara guramalaryndan Gunwataryň hökümetlerinden hiç reaksiýa ýok. Näme üçin? Ana şo soragyň jogaby näme üçin Saudy Arabistany Gunwatar döwletleri şol jurnalist Jamal Khashoggiň aýylgan şagdaýda öldürilmegi netijesinde öldürilmegi sebäpli hiç sanksiýa girilmediler. Şoň jogabym Türkmenistana da degişli. Näme üçin Türkmenistanyň diktator rejimi şuň kuguna çenni dünýäň iň bir yaramaz rejimi hökmüne ýakadyny tanadyp gelýändigine garamadan bu rejimiň tezatlygy, mektubatly adam hukuklary baradaky alyp barýan siýasaty halkara guramalar tarapyndan iň bir yaramaz baha eýe bolup gelýändigine garamadan näme üçin şu çaka çenni şu rejime garşy YKJ ýene de gaýtylýan YKJ de sanksiýa girilýän. Emma mundan tapawutlukda İran, Siriya, Orsiýet, Belarusiýa, Demirgazy Koreýa, Kuba, Venezuela şular ýaly bir giden ýurtlarda Türkmenistan bilen deňeşdirilenle adam hukuklary meselesi görnüçin tapawutlanýan. Gowluk bilen görnüçin tapawutlanýan ýurtlara garşy ýygyderli sanksiýa girilip gelýär. Ene şoň jogabym şu ýanky soragyň jogabym şu taýda. Diýmek, şu biziň diktatorymyz Gurbanly Berdimuhammedow Gunwatar üçin amatly, Gunnawar üçin amatly bir diktator, bir haramzada. Indi şu wakaň fonunda da öňün Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow Türkiýe baryp Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan hemen Türkiýanyň daşary işler ministri Çavuşoğlu bilen gepleşip geçirdi. 2 gün taparda bolup gaýtdy. Indi Türkmeniň Türkiýede häzirki kynçylyklary başdan geçirýän ýagdaýynda
Türkmenistan'ın resmisi barıp Türkiye'nin prezidenti bilen geçirenine şu Türkmenlen bilen Türkmenistan'la bilen şu taýda çekýän kynçylyklar bilen baglanşykly meseleler hem godolandyr. Bir godula ajak ýaly. Şeýlemi? Godolandyr diýen pikir etmeňiz mümkin. Belki hakykatdan hem Recep Erdogan Reşit Meredow aýdandyr. Ne geçen ýylyň martynda şol şehit bolan 56 tany watandaşyňyzy şu taýdan bir alyp gidin, şolaryň jetedini garyndaşlaryna gowşuryň. Şu taýda Türkmenistanyň öz topragyna depen edin. Şolara eýe çykyň, ölüňize bir diýip şoňa çeklip edendir. Diýip pikir etmeklik yerlikli bolar şeýlemi? Ýa-da aýdaly Türkiýede milyondan gowrak takminan hasaplamalara göre milyondan gowrak Türkmenistanyň raýaty tergeden bolup gulçuluk rehmetini çekip şu taýda kösenip ber. Şolaryň köpüsi dokumentsiz kösenip berler. Ýa-da şu taýda onu aýdandyr Recep Erdogan şeýlemi? Bulan bir dokumentlerini düz edip berin. Ýurdun içine arkaýyn bir girip çykar ýaly edin. Bular bu taýda nelegal ýagdaýda, bir kanun ýagdaýda ýaşap berler. Şolaryň dokumentiniň aladasyny edin. Şu taýdan dokumentlary ýaly edin. Türkiýeň öz içinde, öz şu taýda siziň konsulluklarynda, ilçehanalaryňdan diýip aýdandyr şeýlemi? Ýa-da belki aýdandyr. Bu taýda ne birden studentleriniz pulsuz kösenip otýar. Olara aýda $50 ýaly pullar ýaly edipsiňiz. Olaň iýjek şeýle de ýetenok. Şoňur meçhörüni köpeldiň diýip belli edendir şeýlemi? Ýa-da aýdaly pandemiýany bahanalap siz ýollary kesdiňiz, gatnawlary kesdiňiz. Bu taýda inha kösenip otýarlar, siziň müňlerçe raýatyňyz özlere mine ýurda gitjek bolup, ýurtlaryna gitjek bolup, Türkmenistana gitjek bolup, häzirin nowata ýazylyp otýarlar. 50 000 töwerek adam eýen nowata ýazylyp Türkmenistana gitjek bolup otýarlar. Olaň işem ýok, dokumentem ýok. Şolara bir ýol açyň, şolara bir äkidiň, şolara bir eýe çykyň diýip teklip edendir şeýlemi Recep Erdogan, Reşit Meredow. Ýok, teklip eden okşany. Şu meseleni gowulgany o. Näme üçin? Diňe bir adamyň göwüni üçin. Berdimuhammedow diýip aňyrda bir diktator otýar. Şu sorawlary beräýse, şu çeklipleri edäýse Recep Erdogan, onu aňyrda özüniň arkadaşyny, Haramulyny, Gurbanulyny öýkeleder ol. Şoň üçin hem şol bir haramzadan göwünni tapmak üçin Türkiýe liderleri, şular ýaly sorawlary, şular ýaly meseleleri hiç çaşanam Türkmenistanyň delegasiýasynyň, Türkmenistanyň wekillerini öňüne goýanok, goýmadam. Ine şoňa da goşadyrnyň içinde Turan birligi diýilýär. Men bunu näme üçin Turan birligini häzir agdap otýarym? Käbirler pikir edýär, Türkiýe döwletleri birleşip ullokan bir birlik döretdiler. Ol ideýada Türkiýe liderleriniň gelýän ideýa onuň Turan birligi diýip gadymy bir termin bilen adlandyrsak, o birligem. O birlik şeýle bir adalatly birlik bolar. O biziň hökümdarlarymyz şeýdip şular ýaly ullokan bir imperiýa döredip biziň aladamy ederler diýilen ýaly bir ham hyýalyň atyna atlanýarlar. Ýöne bilemok olary näme bu taýda nähili illüziýa ham hyýalyň atyna bular ýaly atyna atlanýar. Ýöne şular ýaly ideýa uýmadan odol öňürçi häzirki ýagdaýda şu diktatorlaryň ine şu sultanlaryň bu nowryň şu türki dilli sultanlaryň özlerini alyp başyna bir ter edip görüňe. Şular biziň aladamy adaty raýatlaryň aladaty netçe adamlar. Ýa-da biregiň sırtynyň pokuny yapjak, gizlejek adamlar. Şu taýdan görünenokmy? Eger geljekde her häýli bir birlik bolup bersin, o Turan birligi bolsun, başga birlik bolsun, şular nämen döretselerem ertek gün bilen etjek nady? Bugün nowryň diktatorlarynyň, bu haramzadalyň ýöretjek syýasaty näme? Diňe birek gollamak, diňe birek aýbyny yapmak, diňe birek göwünni tapmak, ýa-ni şol öýle diktator, men şu taýda diktatorlaryň gurrun ne diýen? Adat raýatlaryň bähwitlerini bulap yer urmak.
Şoň üçin men diýjek bolýandadım. Bu taýda tapawut ýok. Biz şu taýda Türkiýe bilen iş alışýarmyýar. Ortiýet bilen iş alışýarmyýar. Gunwatar ýurtlar bilen iş alışýarmyýar. Eger halkyň öz güýjüni görkezip, öz kuwwatyny görkezip, tutan ýerlik bilen öz hakyny, hukugyny talap etmegi başarmasa, bu diktatorlardan, bu ýüzlerine demokratiýanyň maskasyny dakynan gunwataryňam haramzadalaryndan gowlugy garaşman. Sebäbi haýsydyr bir ýurda öz bähwitlerine gerek gelende özleri üçin bähwitli bolan ýagdaýynda bular haýsydyr bir ýurda garşy gereginden artyk sanksiýalar giýirdip bilýärler. Kendidem giýirdip otyrlar. Emma haýsydyr bir ýurdun diktatory nähili danna ýaman jinayetçiliklere etse-de bular höwet bilen şoňa göz ýumýarlar. Şoňa geçirimlik edýärler. Şonu görmedik bolýarlar. Näme şu şaka çenli, halkara insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar. Türkmenistanyň içinde bolýan ýagdaýlar barada ýygy giderli hasawat çap edip gelýärler. Şu hasawatlar näme üçin çap edilýär? Her ýyl şu hasawatlar şu gunwataryň ýurtlaryna, dünýä jemgyýetçiligine, şu ýurtdaky ýagdaý görkezmek üçin çap edilýär. Olar bir giden fondlardan pul alyp işläp oturan guramalar. Indi şu hasawatlar näme üçin çap edilýär? Şol ýan gaýdyşmýary dünýä jemgyýetçiligi esasanam özlerini demokratik ýurtlar diýip hasaplaýan ösen döwletler şunu görsinler hemem şu barada netije çykarsınlar hemem şu barada çäre görsinler diýip çap edilýär. Emma bular näme diýerler? Bular ýygy derli ýagdaýda şoňa üns bermän. Şonu aýak asty edip şonu depelek gelýärler şol berilýän hasawatlary. Onna bu näme taknamy? Onna o hasawatlary bermek, olar hasawatlary toplan bolmak, maglumat toplap, ýygy giderli çap eden bolup, öz aralaryna diskussiýa eden bolup, konferensiýa geçiren bolup, zat edip bunatlar bu OBS tarapyndan, beýleki insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan bu geçirilip berilen şäherler onda näme gerek? Bu ähmeti nämeden bar? Şoň çigit ýalam ähmeti ýok. Türkmenistan ýaly ýurda gerek gelenni şo geçirilýän ýygnaklar, şo geçirilýän maslahatlar, şo taýýarlanýan hasawatlaryň çigit ýalam ähmeti ýok diýip netije çykaryp bolýar. Eger şolaň çigit ýaly ähmeti bolsa, onda bular birýem etadana gunwatar ýurtlary Türkmenistanyň diktator rejimine görkezmeli batyşlary görkezerdiler, gazanmaly netijeleri gazanardylar. Bulan bank hasaplaryny doňdurardylar. Bular ýurtdan çykmady ýaly ederdiler, ýurtdan çykan ýagdaýyna tutsak ediler ýaly ederdiler. Bulan maşgalasyna, bulan tohumuna garşy sanksiýalar giýirdiler. Bular her çykyşlarda maskara ederdiler, ýüzlerine günälerini basyp. Ýöne şol atlan bir zat edilýär, şolardan hiç bir zat edilýär, edilen ok. Indi şoň üçin käbirler aýdýar, ay buň arkasynda Putin nur näme dur? Putinam dur. Ýöne buň arkasynda esasy durýan güýç, gunwataryň güýçleri. Tebe gunwataryň şu halkara guramalaryna şunu tankyd etme diýip görkezme berýän Putin däle. Gunwataryň hökümetlerine şuna garşy sanksiýa giýirilme diýip görkezme berýän Putin däle. Ýöne bu taýda Putiniň ýüzüne aklary ýerler, ortiýetiň häkimetleriň ýüzüne aklary ýerler. Näme üçin? Ortiýetiň häkimetleri şu meselede ören netijeli mehanizmlerden peýdalanyp şuna batyş görkezip bilerdiler. Ýöne bilişiňe ýaly ortiýetiň alyp barýan, ortiýetiň häkimetleriniň alyp barýan siýasatym kän bir erkinlik ýa demokratik alamatlary bilen tapawutlanýan siýasat däl. Şoň üçin diýmek bulara da amatly. Eger ortiýet olar ýaly adalatly siýasat alyp baranlygyny onu häzirki türmede çüýräp oturan, oşa raýatlyga eýe bolan ortiýet türkmen oşa raýatlygyny göterýän bir giden adamlar türmede çüýräp oturýarlar. Käbirleri ana Şyh Muradowyň toporunyň käbir wekilleri direkte ýitirmedirler. Şolardan hiç ýyly habar hatyr ýok. Şolaryň köpüsi ortiýetiň hem Türkmenistanyň raýatlary. Iň bolmanda ortiýetiň häkimetleri şolardan habar sowarardylar. Şolaryň ykbaly bilen gazaklanyp Türkmenistanyň häkimetlerine basyş görkezdiler. Şonu edýärlerim edenoklar. Diýmek onda bu bilen bu diktatormyz hemme tarap üçin bähwitli. Diýmek onda şu diktator bilen özara bähwitli oýun oýnap bolýar. Bu oýnatdygyny
ortadan bakıp düşünüm ulanıp bilýärler. Bu oýnatygyny Türkiýede öz bakıp düşün ulanıp otýar. Bu oýnatygyny Talibanlaram öz bakıp düşün oýnap otýarlar. Bu oýnatygyny Gunmataram öz bakıp düşün oýnap bilýär eken. Demek bu taraplaryň hemmeti üçin amatly bir oýnaty bolup çykýar. Muň başgaça düşünürşi ýok onda. Şular ýaly ganojak diktatoryň kellesinden bir gyly gaçyranoklar şulaň hiç biri. Ýekaje hansa girdetler gelenoklar. Buňa sesine de indi biziň aktivistlerimiz daşary ýurtlarda şoňa garşy bir rad etjek bolýarlarmy? Bular ýerlerden şoňa garşy her hili päsgelçilik görejek bolýarlar. Ine şoňa ödem näme görkezýär? Şu hökümetleň, şu häkimetleň, şu diktatoryň aladasyny diýenliklerini görkezýär. Näme üçin bu Reşit Meredowyň gelmeginiň öňýany Türkiýanyň polisiýa güýçleri beýle oda düşüp biziň aktivistlerimize jaň edip İstanbulyň merkezinde miting geçirýärmäň diýip geçirseňiz biz sizi ýygnar diýip haýbat atyp otýarlar. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň bu ýokary derejeli wekiliniň öňünde geljek delegasiýasynyň öňünde türkmen raýatlary İstanbulyň merkezinde şeýdip çykypdyr diýip eşdädiler. O habar onda baryp Berdimuhammedow ýetjek. Olam gaty görjek. Onu gaty gördürmeler. Ine Erdoganyň alady. Näme üçin bu taýda orsiýetde biziň ana illeşimiz Melik Allahamradow eline plakat alyp ýekelikde mitinge çykýar bolýan, ony orsiýetiň polisiýa işgärleri ýygna wagt diýerlerde onu kanundan daşary bir aýyplama ýönkäp otýar. Sen geçirmäge hakyň ýok diýip. Kanun boýunça da tapawdy ýok sen daşary ýurdun raýatymy ýa içeri orsiýetiň raýatymy. Sen ýekelikde yerli häkimetlere duýdurmanam miting geçirmäge hakyň bar. Bular aýdýar ýok diýär. Seni ýa surat alypdyr kimdir biri. Şo surat alanam onu sen ýanyňa gatnaşyp mitinge gatnaşdy bolýar. Şoň üçin bu ýekelikdäki mitingde köpçülikli miting bolýar diýip indi Melige şular ýaly aýyplama bildirjek bolýar. İkinji bir aýyplamalar olaryň bildirýän aýyplamasy sen ýa hökümet edarasynyň ol oýunda geçiripdiň. Olam kanun boýunça gadagan diýerler. Özlerem ýalan söýleýärler. Hökümet idarasynyň ýanyna geçirilen, on geçiren mitingi köpçüliklen jemgyýetçilik ýerleri, jemgyýetçilik tarapyndan dyýynjalynýan parkyň içinde. Ýani Lenin meýdançasy diýip atlandyrylýan meýdançada geçirilen miting bol. Meýeligiň ýani kurstasynyň ýanyna ýollaşynyň alan wideosyndan görünip durur. Geçirilen ýer. Emma yerli polisiýa buna Kendiýa şo taýdaky arbitraj suwdyň binasynyň ýanyna gol oýuna geçiripdiň diýip ýalan söýleýärler. Innem meýeligi suwt jogapkärçiligine çekip administrativ kanun bozmakda aýyplap onu işini suwda geçirdiler. Indi häzir kodum 11-nji martda meýelige garşy häzir suwda işi bolmaly. 11-nji martda yerli wagt bilen şolaň 16 saat 45 minutda meýeligiň işi boýunça suwt diňlenşe geçirilýär. Ýa-da Gunwatar ýurtlarynyň alyp göreli bilen gorsiýetiň alyp barýan siýasaty. Gunwatar ýurtlary näme üçin ine şular ýaly biziň 14 ýaşly sportsmen çağamyz, ýetginjigimiz şo taýda rejimiň adamlar tarapyndan urulyp öldürilýär. Kim tarapyndan urulyp öldürse öldürilsin, ýöne şo taýdaky şonu urup öldüren adamdan kiçik ýerim welipeli adamlar dällikler görünip dur. Onu adata adam onu edip bilmeýär. Demek özlerini anam bolan arkalaryny kimdir birlerine diýirýän adamlar şonu urup öldüren bolmaly. Olam görünip dur. Indi şu bolan waka häzir birden habar serişdelerine berildi. Bu Türkiýe blogerler tarapyndan berildi. Orsiýetiň käbir habar agentlikler tarapyndan berildi. Özbegistanyň amene blogerler tarapyndan berildi. Bizden berdik. Bu üstesine bu barada biziň insan hukuklaryny goraýjy toporlanmadan bu barada beýanat ýaratdy. Ýöne şolaň Gunwatar ýurtlarynyň hiç birinden teçikýän. Ya halkara guramalarynyň, sport asosiasiýalarynyň, sport guramalarynyň hiç birinden çykýan näler? Bu näme üçin Türkmenistana gedek gelenler, şular ýaly aýylgan şenaýata gedek gelenler, bularyň hemmeti ýöne dilleşen ýaly, bary ýöne agyrlaryna sowalan ýaly bolup oturur. Ýene de
Şo mesele. Ýene-de ýanky soraga gaýdyp gelýär. Diýmek onu şu şahsiýet, şu haramzada, şu diktator hemmeler üçin bähwitlimika? Şunu tasdiklamakdan başga biziň hiç ýyl jogabymyz ýok. Diýmek şu haramzada, şu diktator hemmeler üçin bähwitli. Näme tarapdan bähwitli bolup biler? Birinciden Türkmenistanyň yerleşýän geýsýasy ýagdaý. Ikinciden, eger Türkmenistanyň häzir demokratik jemgyýet bolup, demokratik döwlet gurulşy bolup, şu taýda da köp partiýalyk sistemasy bolanlygyny, onu döwlet köp partiýaly, köp partiýa tarapyndan dolandyrylýar. Köp partiýa tarapyndan dolandyrylýan döwlet diýmegem, şu taýda mesele çözülenni parlamentiň üstü bilen köpçülikleýin çözülýär. Islenlik mesele. Ýöne islenlik mesele ýani şular ýaly parlamentiň üstü bilen geçirmeklik ol aňsat däl. Ol kıyın mesele. Şoň üçin Türkmenistany öz bähwitleri üçin ulanjak bolýan güýçlere Türkmenistanyň öz içinde köp partiýaly demokratik hökümet gurulşynyň dolandyrşynyň bolmagy bähwitli däl. Bolan gün watarna da bähwitliler, günden oruna da bähwitliler. Bolan türküne de bähwitliler, orsuna da bähwitliler. Sebäbi bir ýekeje oýnatdygyny taklap otursaň, şu ýekenji oýnatdygyň göwünni tapsaň, sana meseleni çözmek aňsat. Şu parlamentiň üstü bilen çözüljek bolsaň, bu mesele gaty kyn boljak. Köp partiýalyk sistemasyny näsen ýokma parlamentiň üstü bilen geçirip, birden partiýanyň wekillerini göwünni tapyp, şolary ananlaryp, sen geçirjek bolýan zadyny, diňe şolar ýaly ýagdaýda sen geçirip bilersiň. Emma häzirki ýaly diktator oturan ýagdaýynda parlament ýa parlamenti, diktator näme diýse parlament şonu diýer. Şonu eder. O taýda parlamentiň hiç bir roli ýok. O köp göz düşündüredilen köp partiýalyk diýilýän zadyň hiç bir roli ýok. Şoň üçin bu işleň hemmesine ýankyýaly oýnatdygyny taklamaklyk amatly. Şoň üçin bular aýagallygyna hemme tarapdan şonu gowrap otyrlar. Indi men näme getirjek, şunu dolap getirjek bolýan, dolap aýlap şunu näme men diýjek bolýan zadym. Şu haramzadany aýyrmak meselesem şu töwerekdäki ýanky agzak geçen bu işlem ýurtlam tarapyndan bolmaz. Ol diňe bir ýagdaýda bolar, olam Türkmenistanyň öz halkynyň ayağa galyp berip durup talep eden ýagdaýynda şu döwletlere, şu daşary ýurt guramalaryna görkezmeli basyşy biziň özümiz görkeden ýagdaýymyzda, şolary öz günlerine goýman ayak diýräp duran ýagdaýymyzda, şolar mejburi ýagdaýda şonda bir zatlar, bir hereketler etmeli bolarlar. Ýöne şolar ýaly basyşy görýän şeýler biz tarapdan bular hiç zat etmeliler. Şoň üçin men käbir illeşlemde aýtjak bolýan, biziň köp illeşlemizde henigiden bir belli bir illüziýa bar. Günwatar diýmek, demokratiýa diýmek, günwatara problemalary ýetirmek diýmegem şolar tarapyndan çözülýär diýmek. Şolar ýaly illüziýa batyp gelýän adamlar bar. Şol illüziýadan çykyn indi. Günwatara ýetirilmedi, çykdy biziň meselelerimiz. Bulan hemme konferensiýalaryna, hemme duşuklaryna ýetirilip gelinýär. Bulan hemme taýýarlayan hasabatlaryna özlerin boyun alyp otyrlar Türkmenistanyň içindäki ýagdaýy. Ýöne çäre görmek meselesinde. Şoňa gezek gelenni bular hiç zat edip gelemez. Diýmek şu edilýän zatlaryň hemmesi diňe göz üçin, diňe spektakl, tomoşa oýnamak üçin edilýär. Bire hukuk goran bolmaly, birem onu maliýeleşdiren bolmaly, birem gyýgyran bolmaly, birem haýwat atan bolmaly. Ýöne hiç il şäre goýdmeliler. Daşyndan göräýmäge de hakykatdan bir iş edilýän ýaly bir zat görkezmeli. Goýa bir zatlar edýän ýaly, goýa bir demokratiýanyň tarapyny tutýan ýaly, goýa bir adamlaryň aladasyny edýän ýaly görkezmeli. Şonu etmeseler onu anam döredip bilen oklar. Onu demokrat bolup bilen oklar bular. Indi şol illeşlemden ýanky soragyna dolanyp gelýän, olaň ýanky beren soragy, şolaň käbirleriniň hamaňa kommentariýaň üstüne, hatlaň üstüne. Indi şol Süleýmanyň ölüm bilen baglanyşykly şu wakany nädip halkara jemgyýetçiligine ýetirmeli, nädip gowtudurmaly. Nädip şunu saňsa giýirler ýaly derejäge ýetirmeli. Ana şu mesele bize bagly. Biziň geçirjek şäherlerimizde bar. Indi häzir ünser görseňiz,
şu ine şu waka Süleyman bilen baglanşykly waka Türkiýe käbir habar terişdilerini berildiýik Özbegistanyň ortaýetine ýöne ünferip görseňiz döwlet habar terişdileri şunu berenok. Türkiýe hem berenok, Özbegistanyň hem Günwataryň hem ortaýetin hem. Kimdir biri şu barada beren bolsa gurulýan bolsa bu diňe garaşsyz habar terişdileri ýa-da blogerler. Hututy bloger. Şonu häzir biz hiç döwletiň habar terişdilerini internet çykartyp bilemedik. Indi biz näme edip biler? Şu urda etjek bolsak näme edip biler? Ha käbir illeşlenmez belli bir çäreleri ýoly goýup başlapdyrlar. Hututana minha bir geçen hepde şu Amerikada ýaşaýan illeşimiz Olga Çarewna özüniň şu Change.org atly bir ýürüýçe petisiýa geçirilýän, gol toplaşyp geçirilýän bir saýtda şular ýaly petisiýa çäretini ýoly goýanlygyny elan etdi. Ha şol men görkedeýin. Olga Çarewnaň şol ýoly goýan inha şu çäredi şu taýda şol Süleyman Tursunbaýewiň ölümi bilen baglanşykly adalatyň dawaralanmagy üçin ýylan ýaly tekst bilen şu taýda ýürüýçe ses ýa-da gol toplaşyk çäretini ýoly goýupdyr. Şu saýtda Change.org diýilen saýtda islenip mesele boýunça gol toplaşyk geçirip bolýar. Şu taýda inha iki dilde tekstini goýupdyr, rus hem ingliz dillerini. Şu taýda Olga Çarewnaň öz öňüne goýan maksady 500 tane gol toplamak. Şol golloň sany 500'e ýetenden soň şu toplanan gollar awtomatik ýagdaýda şu taýda görkezlen adreslere gidýär. Onuň şu gol toplaşygy geçirýän adamyň öýde kesilýär. Şu taýda nähili adresi goýsa. Şu taýda 5 tane adres görkezlipdir. Şoňuna birinjisi Amnesty International gurama diýip insan hukuklaryny goraýjy bir gurama bar. Ana şoň Amerikadaky bölüminiň adresi. Ondan Rachel Denber diýen bir ýene maşgala bar. Bu insan hukuklaryny goraýjy bir aktivist, bilaýal Human Rights Watch atly gurama berkede ady hem Ýewropa programmasynyň ýol başçysy. Ina şoň adres görkezlen. Ondan Birleşen Milletler guramasynyň insan hukuklary baradaky komitetiniň adresi bar şu taýda. Ondan Birleşen Milletler guramasynyň Türkmenistanyň idarasynyň adresi bar. Ondan Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçeganatynyň adresi bar. Ana bar bolany 5 tane adrese gidýär. Şu gollar 500'e ýeten ýagdaýynda. Edil häzir kowat ine bir hepdeň içinde 277 gol toplanypdyr. Inni ýöne şu taýda bir men bir aýtjakladym şu taýda bir goşmaly zat nähili. Birinciden şu taýdaky adresleriň sany köpeltmeli eken. Näme üçin? Diňe şol ilçehanlara ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň bir belli bir komitetlerine göndermelerle bahaty olardan daşary Olimpiada komitetine şenli şu taýda adreslerini goşmaly eken. Halkara sport guramalaryna assosiasiýalaryna da şu Tursunbaýewiň ölümini olarda ýetirmeli. Näme üçin? Sebäbi şu ýylyň güýdünde Türkmenistan 2 tane halkara ýarşyny geçirmekligi planlaşdyrýar. Hututanam sentýabr aýynda velosiped sportu boýunça halkara ýarşy geçirilmeli. Oktyabr aýynda da tenis boýunça halkara saýlama ýarşlaryny geçirýärler Türkmenistanda. Ana şu sanksiýa görnüşinde şu çäreleň biz öňüne aldyryp bilsek halkara sport guramalaryna bu öýde ullukan bir netije bolardy. Muň üstesine de şol halkara olimpiada komitetine şu wakany ýetirip şu ýylyň iýul aýynyň ahyrynda Ýaponiýanyň paýtagty Tokyoda geçiriljek olimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň komandasyny gatnaşdyrma diýal etmeli. Şonam ýürüýte bir sanksiýa hökmünde girdilmeli. Indi şu taýda şu petisiýada ýene bir bellemeli zat men belläjek zadym. Şu taýda tekstde ýazylanyna şu dünýäň ähli ýurtlarynyň raýatlary düşünýär ýaly edip ýazmaly. Şu taýda şu gol toplaýyşlyk näme üçin geçirilýär? Ine şu taýda bir ýetmezçilik bar. Ine şu birinji abadaty tutuş alyp okuyan golyn şu wakaň nirde bolandygy belli däl. Şu taýda Süleyman Tursunbaýew diýip bir ýeriniň Ahal welaýatynda urulyp öldürilenligi aýdylýar. Ýöne ol Ahal welaýaty diýilen ýer niri? Süleyman Tursunbaýew haýsy gurduň raýaty? Ol belli däl. Ondan ýene de aşagdaky bir sözlemde de şu wakada diýä prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň aýalynyň garyndaş tarapy diýä günäkär bolmagy mümkin diýip hasaplanýar diýä. Ol haýsy prezident, haýsy ýurdun prezidenti Serdar Berdimuhammedow kim? Bu atlarym düşünükli bolup galýar. Diňe ikinji abzasyň soňragyna inha şu taýda
Türkmenistan söýdügi şu taýda duşýar, ýa-ni Berdimuhammedowyň dolanýan Türkmen şotaýdaky rejimiň diýe pidaty boldy diýilen sözlem var şu taýda da. Şonu şu taýda kän düşünürlenok. Men diýjek bolýanlarym biziň raýatlarymyzyň islenligi ne şu taýda Change.org-da öýlerim şular ýaly petisiýany ýoly goýup bilerler. Diňe bir petisiýa geçirmeliler, köp petisiýa geçirmeli. O ýöne şu tekst ýazylanda şu taýda dünýäň hemme ýurtlarynyň raýatlary şu taýda giren ýagdaýynda düşüner ýaly etmeli. Şu näme üçin geçirilýär? Şu gol toplaşyk Türkmenistan diýilen ýurt nähili ýurt. Berdimuhammedow diýilen prezident kim ol? Näme bilen tapawlanýar? Türkmenistan özüniň insan hukuklary, söz azatlygy, medeniýet azatlygy meselesinde özüniň görkezjileri bilen nähili ýagdaýda tapawlanýar beýleki ýurtlardan. Şonu görkezmeli. Şoň ýygy derli ýagdaýda Türkmenistanyň ýanky meseleler boýunça dünýäde iň ýyky orunlara ýelek gelýändigini noktamali. Türkmenistanyň diktator rejimiň aslynda ýaşaýanlygyny görkezmeli. Şular ýaly ýurduň içinde de ine şular ýaly rehimsiz adam öldürmeklik, şular ýaly kämillik ýaşyna ýetmedik şagalygy şeýdip depip öldürmek ýaly bolýanlygyny noktamali. Şu adamlara şol düşüner ýaly etmeli. Şonu dünýäň islenlik ýurdunyň raýatlary bol çeker ýaly bolýarlar. Şoňa düşünen ýagdaýyndan şu gatlara gazap bildiren adamlar şoňa goşulyp bilýärler. Şoň üçin bizine şular ýaly petisiýany ýakyn günlerde ýene de bir aýratyn bir petisiýany ýoly goýmakly planlaşdyrýar. Şonu da biz şoň tekstini has şular ýaly düşünükleri ägedip ýazmakly gödüňini tutýar. Ýene de şol Change.org-uň bir artykmaş tarapy bar. Şu Change.org-da geçirilýän şular ýaly gol toplaşygy dünýäň dürli ýurtlaryna ýetirmekde Change.org-uň guramasyny ýanky saýtyň öz administratorlary kömek edip bilýärler. Olar nähili ýagdaýda kömek edýärler? Olaryň öz bir iş syýasaty bar. Şolary tölemeli belli bir meçhurdaky pul töleýän bolýan. Olar öz resurslaryny ulanyp şu geçirilýän gol toplaşyk çäretini ýetirmeli ýerlerine ýetirýärler, ýaýradýarlar, dünýäň dürli ýurtlaryna görner ýaly edýärler şonu. Şulardaky öz abuna ýazylan adamlar bar da şolaryň öz saýtynda. Şolaryň ülküne ýetirip özleri e-mailden üstü bilen öz adreslerini üstü bilen näçe ýaýradaýyn, şolara pul töläp ýaýratdyryp bolýar. O taýda goýulýan gol toplama bolanok, täze olaryň öz abunaçylary bar. Olar resmi ýagdaýda şolara ýetirýär, ýanky e-mail adreslerini üstü bilen şular ýaly petisiýa, şular ýaly gol toplaşyk şähereti geçirýär, şu waka boýunça diýip şolara ýetirýär. Ondan şonu okap görüp adam şolara goşulyň ýete golun çekeýin, ýene çekip bilýär. Ýöne şolaryň üstüne ýetirmekde şul gol toplaşygy şu Change.org-uň administratorlary şolar ýaly kömek edip bilýärler pul tölenýän ýagdaýynda. Bir de mana şolar ýaly metodam ulanmakly gödüňini tutýar. Indi ýene de bir zatlar ýa-ni käbir illeşlenmez şu dünýä belli sportsmenlere de şu wakany ýetirmekligi öňe sürdiler, öňe sürýärler. Şolurda hem iş görkezip beren illeşlenmez ama ýan ýakynda maňa bir illeşmeli hat ýazdy-da özüniň Habib Nurmuhammedow şu Tursunbaýewiň ölüm bilen baglanşykly videonu uratyp hem gyýtgaçyk mesaj ýazandygyny aýtdy. Ýene şoňa säder tahypasyny görkedeýin, ol illeşemez şu taýda ene şu videonu ulanypdyr. Şu video Orsettiň 360 täzelikler telekanaly bir zat bar Orsetde. Ene şu Tursunbaýewiň ölümi arada şu telekanal yürüten bir video reportaj berdi 19 fevralda. Ne şu geçen 6 ýylyň dowamyna yarım milyondan gowrak adam şoňa tomoşa edipdir. Ine bu adam ören degendirji bir waka. Indi şu videony biziň bir illeşimiz alyp şonu Habib Nurmuhammedowyň sahypasyna uradypdyr. Na illeşimiň Instagram sahypasyndaky ady oýanyş. Şo taýda ne şu videony goýupdyr. Soňam şonu Habib Nurmuhammedowyň Instagram sahypasyndaky adresine uradypdyr. Sizem illeşlenmez eger sizde de Instagram sahypaňyz bar bolsa, ine Habib Nurmuhammedowy tapyp bolýar. Şu Instagramdan ine şular ýaly ad bilen sizem şoňa iý berip öz tarapyňyzdan ýerli ýerden hem bir sözlem hat ýazyp ine şu çäreýäni gollaň şu taýda ine biziň ýaş sportsmenimizi urup öldürdiler.
Türkmenistan'ın diktatör rejimine karşı sanksiya girilmek şeretini gollan gayrat edinde şu wakany beýleki kärdeşlerine de sportsmenlere de yetirin diýip haýyş edin. Kimde şu Instagram sahypasy bar bolsa, onuň diňe bir Habib Nurmuhammedow däl, bu bir ýöne mysal. Başga da bilýän bir dünýä meşhur sportsmenleriniz bar bolsa, sportyň wekilleri bar bolsa, şolary da uğrady berin. İslendik ýurdun wekili bolsun, goýul Amerikan sportsmeni bolsun, goýul Ýewropa sportsmeni bolsun, ýa Türkiýeň şolary da ýetirjek bolun gayrat edin. Sebäbi şolar goý teslentinler. Ene görüşüňe ýaly şu taýda Habib Nurmuhammedowyň abuna şoň sahypasyna abuna ýazylanlar, şoň dost ýokmunda şu taýda ýazylanlar 27 millióndan hem gowrak. Görüşüňe ýaly şolar ýaly tanymal adamlar sähel şu bir zada seslende şo arada öz pikirini aýtsa, görýäňmi, bir milliónlarça adama öz pikirini ýetirip şolara täsir edibilýär. Üstüne eger kimde Instagram sahypasy ýok bolsa, Twitter sahypasy bar bolsa, onu Twitter'de de Habib Nurmuhammedowyň şolar ýaly sahypasy bar. Şu adresi Sabashka Team Habib şu taýda görkezilýär ýaly şu adresi. Ene bu ýöne bir masalyň biri da, ene şolar ýaly çäreleri ulany bermeli başga da sportsmenlere hem yerli sport guramalaryna ýetirmekde. Ana şunlar ýaly biz özümiz yerli ýerden halk bolup jemlenip hereket edip agdybirlikli şu çäreleri ýola goýup ursak, onu ilim güýji diýipdirler. Onu biz belli bir netijelere ýokman eýe bolup biler, netije gazanyp biler. Şolam biziň özümize bagly. Inni tiň bilişiňiz ýaly şol ýaňa men bellek geçdim. Borsedim şol Kalmykstan Respublikasynyň paýtagy Elistada okuyan illeşimiz Mälik Allahamradow geçen hepde 18-nji fevralda polisiýa tarapyndan alar berildi. Olam şol kanuny göre eger bekelikde piket geçirenler polisiýa onu tutup ekidip sen kanuny bozdun diýip sen ýanyňa ýene-de bir adam goşulypdyr diýip ýalan aýplama bildirdiler. Ya hemem şu ýanky yerli bir şäher administrasiýasynyň bir binasynyň goloýunda sen durdun diýip ýene-de ikinji bir ýalan aýplamany bildirdiler. Şoň netijesinde neden şuny sen administrativ kanun bozma ýol berdiň diýip oňa işini suwda geçirdiler. Hemem ýanky bellek geçmýäli Mälik Allahamradowyň suwd dinlenşigi 11-nji martda yerli wagtyna 16 saat 45 minutda bolmaly. Ýöne şu Mälik Allahamradowyň şu işi bilen baglanyşyp biziň käbir yntan hukuklaryny goraýjy toparlanmaz beýanat ýaýratdylar. Onuň eýem Mäligiň ýagdaýy bilen gatyklanyp yerli käbir hukuk goraýjy organlar yntan hukuklaryny goraýjy guramalaryň wekilleri eýem Mälik bilen habarlaşypdyrlar. Özleriniň juridik taýdan adwokat bilen kömek berip biljekdiklerini aýdypdyrlar. Bundan daşary yerli käbir jurnalistler hem Mälik bilen habarlaşypdyrlar. Hem şoň suwdyna da gatnaşmaga taýýardyklaryny aýdypdyrlar. Buňa ödem öwrenbegenlerji waka. Indi bizim bir tarapymyzdan ortaýyň häkimiýetlerine ýörüýçe ýüzlenme taýýarladyk. Ol ýüzlenmäde biziň hataşary ýurtlarda iş alyp barýan opozisiýon toparlanmadan wekilleri, şolaryň liderleri mene gol çekdiler. Bir huludan mene şolar ýaly bir tekst taýýarladyk. Bu tekstde min 22-nji fevralda biz uğratdyk, nire uğratdyk? Ortaýyň daşary işler ministrligine şu ortaýyň bilim we ilim ministrligine gitdi bu hat. Ondan ortaýyň daşary işler ministrligine, ondan Kalmykstan Respublikasynyň içeri işler ministrligine gitdi. Ondan şu Mäligiň okuyan ýeri bolan şu Kalmykstan Respublikasynyň döwlet universitetiniň ýol başçylaryna gitdi. Hemem halkara yntan hukuklaryny goraýjy guramalary da şu ýüzlenmämiz ýetirildi. Bu ýüzlenmede biz esasan näme tadyk ýüzlenmede şol Mälige bildirilýän administrativ kanun bolmaň ýalan ýerliksizligini biz tadyk. Şu taýda bildirilýän aýplama ýerliksiz hakykatdan Mälik iki bolup geçirmedi ol mitingi ýeki jöde geçirdi. Onu diňe biri Rusudende olan diňe surat aldy we video düşürdi. Ol gadagan edilen o kanun tarapyndan oluglunyň gatnaşdygan bolany. İkinciden hem Mäligiň duran ýeri şol yerli suwdyň edarasyna ýakynlylyp aýdylýan adam ýalan we Mälik parkyň içinde durup geçirdi onu. Yani Lenin adyna parky ploşet diýilýän bir ýer şoň territoriýasyna durup geçirdi. Indi biz şoňa protest bildirip hemem ýani ortaýyň häkimiýetlerini şoňa ünsermäge çagyryp gol çekdik. Bu hata gol çekenler hususana minha Koordinasiýon geňeşiň eginleş başlygy Muhammed Düýeji, ondan DWT
hereketiniň hem ýol başçysy Murat Gurbanow, ondan şol daşary ýurtlarda iş alyp barýan Sosial Demokratik partiýanyň lideri Ýaşnar Haýydow, ondan Demokratik Liberal partiýanyň ýol başçysy Adat Haýypbaýew, Oýun Türkmen hereketini esaslandyrjy Rewşen Galyjew, ondan Türkmen ýanky Watandaş adly Türkmen Orsiýet jemgyýetiniň problemiyetiniň başlygy Maksat Tapar Muradow, ondan halk Türkiýede iş alyp barýan Türkmenistan Halk Hereketi adly hereketiň eginleş başlyklaryndan Roza Murat Gurban Nurdiýew, men garaşly jurnalist höküminde menim gol çekdim. Indi şu hat halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalara da ýetirildik ýerlerini. Şuň ideýany bilen şuňa seslenip Türkmen News adly portal, şuň portalyň administratory Ruslan Mätiýew hem ýörite beýanat ýaratdy. 23 fevralda saytyna bundan daşary insan hukuklaryny goraýjy Türkmen inisiýatiw toporunyň saytyna da ýagny şu Farid Tuhbatulynyň ýol başçylyk edýän guramasynyň mine Kronika Türkmenistan adly saýty bar. Şonda da meýalik barada ýörite beýanat çap edildi. Bundan daşary Diýe Moskwada ýerleşýän Memorial guramasynyň Merkez Aýa programmasynyň başlygy Vitaliy Ponomaryow öz saytynda ýerli işler ýaly meýalige bagyşlap ýörite press release ýaradypdyr. Oňa da Vitaliy Ponomaryow bilen bilelikde insan hukuklaryny goraýjy aktivistimiz Täjigül Begmedow da gol çekipdir. Täjigül Begmedow da Türkmen Helsinki fondu adly gurama ýol başçylyk edýär. Görüşmede ýaly bu taýda diňe bir meýalige meselesine däl ýeten şu Istanbulda geçiriljek bolan mitinge Türkiýe polisiýasynyň päsgel berenligi bellenip geçilipdir. Indi şu taýda şol mitingli mesele gaýdyp gelsek, indi şu taýda gynansak da şol biziň ýanky şu miting geçirmek çärelenmede päsgelçilik berjek bolýan başga da hiç her hili güýçler bar da. Hususanam ine ýanky aýdyşymy diýäli birinciden şu häkimetler tarapyndan päsgelçilik ýürüdülýär. Türkiýanyň polisiýasy Istanbulda geçiriljek bolan mitinge şular ýaly päsgelçilik ýürütdiler. Ödem tebäm düşündirmezden tebä Türkiýanyň kanuny boýunça bular ýaly şäherden geçirmäge biziň illeşlemeden haky bar. Ýekelikde geçirilýän mitingler ol dünýä ähli ýurtlaryna diýen ýaly ol ýerli häkimetlerden ruhsat almanam geçirilip bolýar. Bundan daşary ýanky ýene bir gynandyrýan zat şu biziň Türkmen aktivistlerimiň içinde miting geçirmeler zat diýip şular ýaly çykyş edip bir hili samsyk beýanat edip ýören adamlarym bar da gynantak da. Ondan bulam bir hil düşnüksiz bolup görünýär. O nähili miting geçirmeler hem hatda şu miting geçirmäge çağırşam etmeň diýip ýene de men agdamaly bolýan şu Tapar Klymowyň toporunyň içinden çykyş edýänler we Tapar Klymow öýde men geçen hepde şolar ýaly beýanat bilen çykyş etdi. Ondan soň bir kemin edip bir kömekçisi bar. O näme diýär? Şu diýär şolar ýaly beýanat bilen çykyş eden adamlara diýär biz diýär şolary hasap almaly geljekde çäre görürsi. Ýani özüňiz diňläp görüň. Şu diýär maý aýynyň ahyryna çenli diýär hiç hili protest çäresi bolmalydyr diýär. Sebäbini bir ýerlik düşündirmem bilen ok. Ýöne şoňa diýär çağırş etseňiz hem diýär biz diýär sizi hasap alyp geljekde çäre görürsiz diýip şey diýän. Ama indi ýanky maý aýyna çelle mesela gelsek ýene bir kysany aýtmak zat bar. Maý aýyna çelle hiç kimin halky köçe çağırmana hakkı yoktur. Maý aýyna çelle şert goýuldy, maýda başlaýar ultimatum. Maý aýyna çelle kim çağırýan bolsa ýanky sabotajdyr. Onuň çağırmagyny diňe bir san nemes bolupdylar, olar şu işler bozmakdyr. Bozdular hem bir geze. Konsultanyna çağırıp. Halkı güýsüni eýlek bölmeli. Şondan seresaply bolmaly. Şuna maý aýyna çelle halasy milli halas ediş guramasynyň berýän, teklip edýän ara çäkleriniň daşynda bu provokasyon
hareketleri belli alacaktır. Türkmenistan'ın içine varan vakti lüstrasyonun bir nemesi olacaktır. Ayratın böyle olacaktır. Hareket başlandan Taze Türkmenistan'ın kurulyança edilen bütün bir sabotaj ya da provokasyon işlere koşulan adamlar hasarını verecektir. Hani görüşme diýeli. Şol şu mitinge çıkmaga çağırış etjek adamlar, hemen mitinge çıkjak adamlar hata alınıp diýe geljekdi, jogap berçilige çekiljekdir. Şolardan hata soraljakdyr diýip geljekde öýlerini ne häkimiyeti el aljak bir adamlar hökmünde görkezip oturýarlar. Üstesine de ýankyýaly haýwat atýarlar. Size çäre görüljekdir. Onuň sebäbinden düşündirip bilen oklaryň bar sebäbim näme üçin şolaň şu halat ediş komitet diýilýän komitet Türkmenistanyň hökümetine ultimatum beripmişin, möhlet beripmişin, ine may aýyna çenli näse düzelýärsiňiz. Biz size garşy iştadi etjek däl, mitingem geçirjek däl. Şu may aýyna ahyryna çenli düzelseňiz düzelin, biziň diýenimizi edin. Bolmasa da biz şondan soň çäre başlajak diýilen ýaly bir akmak ideýany öňe sürüp oturýar bular. Hemmeten yerli yerden şonam bollap oturýarlar. Men bulatları näme üçin? Men bulatları ýöne bulara bir aýyplama ýönkeme üçin däl. Şu opozisiýanyň öz içinde şular ýaly bir hili mantyksyz, logika raýyk gelmeýän bir ideýalar öňe sürýän adamlaryň bardy. Şolaryň sözlerini dinleýäňizde bir süzgüçden geçirip şular näme diýär? Yerlikli zat diýär, yerlikli zat diýär. Şular ýa-da jimelimi? Buňa arasynda näme bolup biler? Şu zatlar üçin, şu zatlar üstüne oýlandyrmak üçin men masal getirýän. Bolmasa men şulara hiç çetine diýetem bilen okun ýöne şular käte hiç hetlerini bilmän, çäklerini bilmän gaty diýerler. Şoň üçin biz wagtal şulary şolaň ýaly edenetdirliklerini biz belläp, agzap şu ýalňyşlyklara, şular ýaly bir samsyk zatlaryň bolmalygy üçin biz şu zatlary agzap belläp durmaly, şoňa analiz berip durmaly. Diňe şo maksat bilen men şoňa analiz berýän hem şular ýaly meseleýäni galdyryp durýan. Men başga hiç maksadym ýok, bilen bir işiniň öňüne päsgelçilik bolmak. Ýöne bilen özleri görýän opozisiýanyň işine her edip edip päsgelçilik berjek bolup mitingleriň öňüne aljak bolup. Mitingler näme üçin besedilmeli? Eger aýdyly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň kanuny ýol berýän bolsa, piket geçirmäge ýa miting geçirmäge näme üçin biziň watandaşlarymyz şo taýda üýşmeliler? Aýdyly. Näme üçin biz çağırış etmeliler? Çykyň diýip. Yani o studentlerimiz hiç ile pulsuz teriştesiz kösenip oturýarlar. Ağaç öljek bolup oturýarlar. Näme üçin şolar proteste çykmalylar? Näme oturup ağaç ölmeli? Elbette proteste çykmaly. Ýöne yerli kanuny öwrenmeli. Şo kanuny görärä hereket edip proteste çykmaly. Eger ýekelipde proteste çykmagy ruhsat berýän bolsa ýekelipde çykyň. Araňyza belli bir distansiýa goýup çykmalymy? Araňyza belli bir distansiýa goýup da çykyň. Eliňizde plakat alyň. Protest bildirin. Biz ağaç öljek däl, biziň ýaşadymyz gelýär diýip çykyň. O her bir kemiğine ýaly bir öň ýeteriň o gepine gulak asyp otursaň onda siz hiç adam etmeliler, diňe ağaç ölmeli. Diňe şu rejimiň edenetdiligine kail bolmaly bolýar. Şoňa düşünýän adam. Şoň üçin başardyňyzdan hemme edip boljak çäreni edin, proteste de çykyň, ýöne kanuny görä edin. Hata baldyrmalymy? Ruhsat soramalymy? Ruhsat soraňda ruhsat sorap, düzgüne görä çykyň. Ýöne polisiýa bir zat diýip oturmak, ýa Türkiýe polisiýa häzir kanuny bozup oturýar şo taýda. Şoň üçin men Türkiýedäki illeşlemden hem etjek haýym Türkiýe kanunlaryny öwreninde şu mesele jurnalistleriň ünsün çekin, ýürüýçileriň ünsün çekin de öz hukukyny goran, hukuk diňe Türkmenistan wagtda goranmaly. Hukuk siziň daşary ýurtda ýaşap ýören ýeriňizde de goranmaly. Görýärmi? Bular päsgelçilik öwretjek bolup, her elinden gelen ne diýerler? Şu diktatorymyň, şu diktatoryň bir arkasyny tutjak bolup edýän zatlar şular. Şoňa düşünün. Indi ýene bir ünsberjek adam, şu ýanky päsgelçilik öwretmek meselesine gedek gelenni Azatlyk radiosam bir günlükde şu hamala Türkmenistanyň Lewap vilayetinde şu opozisiýa videolaryna bagyşlap opozisiýa videolaryna tomoşa edýän adamlara hem şolara şoň videolaryna like goýan adamlaryň ýa-ni ýüzlerçe 180 töwere adamy diýen tutsak edipdirler, kamerada saklaýarlar, bir hepde bäri diýip yalan dezinformasiýa ýerediýärler. Ne diňläp görüň?
Onun maglumatlarına göre opozisiya vekilinin YouTube çıkışlarını halanlıkları mahkeme tarafından anıklanan ýagny videolara laýyk basanlyklary aşkar bolan onlarça raýat bir hepde bäri Türkmenabadyň polisiýa bölüminde saklanýar. Çeşme saklananlaryň sanynyň 180 adam töweregini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy saklanan raýatlaryň howsarlary bilen geldenlik şertlerini habarlaşmagy başardy. Ol tutsawlykdaky raýatlaryň esasan Farab, Sayat, Şärjew hemde Darganaty etraplarynyň şeýlede vilayet merkeziniň ýaşaýjylaryndan ibaretdigini, olaryň bir hepde bäri aşdywsyz polisiýa bölüminde saklanýanlyklaryny habar berýär. Özüňiz gödegine getirip görüň, şu Liwap welaýatyna habarçymyz diýe, şu welaýatyň bir näçe etrawyna diýe 180 töwereg adamyň diýe tutsak edileniň, ýani izolýatorda saklanýanyny anyklady diýe. O nädip bir habarçy şu welaýatdaky bir näçe etrawa syýahat edip, şol şol tutsak edilen adamlaryň maşgalasyny tapyp bilipdir. O näme ol bir öňden görjük, ol bir ýa perişde mi nädip onu ýaly o tapyp bilýär. Ne bizine şol Liwaply ýerleşlenmediň üstü bilen näde şolatlardan habar tutup ýa-da gyzykdan gördük, bolýan şunu tasdikleýän ýekje de suwutnama bile tapyp bilmedik. Diýmek şolatlar toslama. Bu üstüne de şu havaram alıp ýa-da Amerikan beýlek bir habar serişde Current Time ýa-da häzirki zaman bilen bir telekanaly var, şuradan Pragadan efire çykýan. Olam gaýtalap otýar rus dilinde. Ine şular ýagat bolupdyr Türkmenistanyň Liwap welaýatynda diýip. Indi bular ýaly dezinformasiýa, ýalan maglumat näme üçin ýaýradylýar? Elbetde şol Türkmenistanyň içinden birini edýän çykışlamada tomoş edýän raýatlary gorkutmak üçin, şolary şu VPN ulanyp girme diýal etmek üçin görülýän bolmalylar, şolar ýaly alyp barylýan bolmaly. Bolmasa näme maksat bilen edilip bilinir, sebäbi hiç il tasdiklanany bar. Ýöne adam tutulmagy islemedik, bizim bir habarçymyz berdi diýip ýöne agdyna gelenini tamyrda oturmaly. O habarçy kim? Hakykatdan hem habarçymy ýa-da bir dezinformatormy kim? Olam belli däl. Ýöne Türkmenistanyň içinde VPN ulanyp girip müňlerçe adamlar görüp otyp bizim çykışlanmady. Ýöne şolaryň içinde çağırılanlar elbetde men tanışlamyň içinde de bar. Ene sen VPN ulanyp soňra sen ýerik girdiň diýip çağıryp soraýanlar hawa. Ama men YouTube'a girdim ýöne men şular ýaly kino gördüm, dat gördüm diýip gaýdýar. Ýöne VPN ulanmady at diýip bir de duýduruş berýärler diýe. Bar edýän adlar şolar, şu datlar. O sen ýöne VPN ulanyp girdiň, sen bir ýerge laýyk goýupsyň diýip seni basyp oturan zat bolsa han suw dedim onu. Indi şunu edem ýani görýänmi şu opozisiýaň ýani biriň şu daşary ýurtlarda jurnalistler edýän çykışlaryny tomoş etdirmelik, şonu gördürmelik üçin bir hili ýoly goýulan dezinformasiýa alyp görünýär. Ana umuman şular ýaly meselede de bir gaty ätýaşly bolmaly, şunu ülfermeli. Indi dinleýijilerimizden käbirleriniň sorawlarym şol ýaňy Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda şol Kaspy deňizindäki dostluk gaz ýatagyny bilelikde özleşdirmek meselesi barada bolupdyr. Şol Türkmenistan üçin bähwitsizmi, ondan bu sözüni ýene käbir ýerleşlenmedi şol Owganystanyň üstülen Pakistana hem Hindistana geçiriljek bolýan TAPI gaz geçirjeti nähili geçirjetiň ýagdaýy nähili şol mümkin datmy diýip o barada soranlar bar. Niştada bellenmeli zat şol 21-nji ýanwarda Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow özara telefon gurulmuşlygynda alalaşa geldiler. Şonuň gelenlikleri barada maglumat, erkin maglumat ýaýradyldy. Şol alalaşykda da bular şu Kaspy deňizindäki dawaly gaz ýataklaryny bilelikde bir ýatagy gaz ýatagyny bilelikde özleşdirmek barada alalaşa gelip şu baradaky memoranduma gol çekipdirler. Indi bu gaz ýatagy diýilýän ýatak dostluk gaz ýatagy nähil gaz ýatak hakykatynda bu at dostluk diýen. Ol gaz ýatak 3 tane dawaly gaz ýataklardan biri. Odol şo dostluk gaz ýatagy Azerbaýjan tarapyndan Kapazi diýip adlandyrylýardy. Niýadowyň döwründe Türkmenistan tarapyndan hem Serdar diýip adlandyrylýardy şo gaz ýatagy. Otady hem gaz ýatagy hem neft ýatagy bar. Indi şol 90-njy ýyldan başlaryndan bäri Türkmenistan Azerbaýjan garaşdyrlygy eýe bolanlar bäri
şu dawasy edilip gelinýän gaz ýatagynyň üstündäki indi dawa şu diňe bir ýatagyň häzir gurrun edilýär da şoň üstündäki dawany çözülene meňdeýär. Indi beýleki iki gaz ýatagy entek olaň üstündäki dawa entek çözgüt tapanok. O gaz ýataklaram Azerbaycan tarapy beýleki iki gaz ýatagy, Azerbaycan tarapy Azeri gaz ýatagy hemem çyragly gaz ýatagy diýip atlanýar. Türkmenistan tarapam ony Omar we Osman gaz ýataklary diýip atlanýar. Entek olaň ikwalinde soň çözülmeli. Ýöne şugunky gün ýanky şol Terdar gaz ýatagy, ýagny täze çadylan atlanýarlarny dostluk gaz ýatagy barada gelinin alajaşygyň mazmuny kenidem belli däl. Näme hili şertlerin esasynda Türkmenistan bilen Azerbaycan alajaşy gelipdir. Ýöne käbir tynçylygyň aýtmagyna görä, Türkmenistan indi daşary ýurda öz gazyny çykaryp bilmeýän Türkmenistan gaty uly egilişige gidip Azerbayjana şo taýda öndüriljek gazyň 80%-ni Azerbayjana bermäge kaýyl bolupdyr diýilýär, maglumat gelýär Türkmenistanyň içinden. Ýöne intäwon dol bir tasdiklap bilemdik. Ýöne şu bolaýmagy ähtimal diýip şaklamagy esas bar. Hebäbi häzir Türkmenistany şular ýaly egilişe gitmäge mejbur etmek Azerbayjan üçin gaty aňtat we Türkmenistany gazyny tatyp hiçil girdeji alyp bilenok. Diňe Hataýa hatýan gazam häzir Hataýa bolan bergisi üçin gidýär. Ondan hem hiçil Türkmenistanyň gaznasyna hiçil girdeji gelenok. Şoň üçin çykgynsa ýagdaýda oturan häzir Türkmenistanyň diktator rejimini bir ýerlerden nähiller girdeji almak üçin ýankyal egilişige gidenler diýip şaklamagy dogry esas bar. Indi ýene bir soraw bar. Buňa Orset ýa Gadagstan ýa Eýran pähtelçilik berip bilenokmy diýip. Täze Kaspiýa deňiziniň üstünden geçiriljek sonra turwa prowoda olar belki öz bähwitlerini arap pähtelçilik öğretmekleri mümkin diýip çaklamany öňe bar. Ýöne bir zady bilmeli 2018-nji ýylyň awgustunda 5 tane Kaspiýa döwletleriniň geçiren konferensiýasynda Kaspiýanyň hadaryň statusy barada bu tornukly alalaşa gelinni. Şol alalaşa görä eger şol geçiriljek gaz turwa provody diňe Kaspiýanyň diňe öz ýanky iki döwletiniň arasynda degişli boldy. Onu beýleki döwletlerden ruhsat soramagy hiç zerurluk ýok. Indi häzirki ýagdaýda şol gaz ýatagy hemem şol gaz geçirjek geçecek ýeri Kaspiýanyň aşagyna geçecek ýeri diňe Azerbayjana degişli territoriýa hem Türkmenistana degişli territoriýalary öz içine alýar. Şoň üçin bu turwa provody geçirmek meselesinde Orsetden hem Gadagistandan hem ýa Eýrandan hem ruhsat soramagy hiç zerurluk ýok Türkmenistanyň Azerbayjana. Şoň üçin bu mesele şular ýaly çözüldi. Inni Azerbayjan bu gada näme üçin şular ýaly aýratyn isleg bildirýär. Sebäbi şol bilşiňiz ýaly Niýazowyň döwründe 1995-nji bagşlaýan 2002-nji ýylda Nabucco gaz proýektini geçirmek barada halkara konsorsium düredilipdi. So Nabucco proýektim Türkmenistanyň gazyny Azerbayjanyň üstü bilen hem Azerbayjanyň gazyna goşmak bilen şonu Gürjistanyň üstü bilen Türkiýe ýetirmek, Türkiýeden aňyryk Ýewropa ýurtlaryna ýaýratmak ýanky planlaryny öz içine alýan bir proýekt. Ýöne gynantakda şu proýekt başa barmady we onu maliýeleşdirjek hiç şeýle bir sponsor tapylmady. Hem şoň umuman Kaspiýa deňiziniň men tek durumy kesgitlenmän soň şu meseleni ýa-da çestirip ahir soňy 2013-nji ýylda şol Nabucco proýekti ýatyrly. Şoň ideýany bilen 2015-nji ýylda ahir soňy Azerbayjanyň öz tarapyndan Türkiýe bilen başga bir gaz geçirjisi barada alalaşa gol çekdi. Ol proýektim ýanky Tanap gaz geçirjisi diýilip atlandyryly. Tanap gaz geçirjisi Gysgaça abrewiaturasy ol hakyky ady Trans Anadolu gaz geçirjisi. Indi şolam Türkiýe bilen Azerbayjanyň arasynda gelinen alalaşyk indi şol turwa prowodyň birinji liniýasy gurulan eýem ni şoň üstünden hem häzirki wagt 16 milyard kubometr gaz geçirip bolýar, aktyryp bolýar bir ýylyň içinde. Ýöne Bakuň ýa-ni Azerbayjanyň öz gazy ýetenok, 16 milyard kubometr bermäge şoň üçin häzir buňa goşmaça gaz zerur bolup otur. Ne şol dostluk gaz ýatagyndan alınjak, çykaryljak gaz, indi şol
yankı diýilýän tanap gaz geçirjisini doldurmak üçin yeterlik bolar diýip hatapdan ýa ýöne geljekde şol yankı tanap gaz geçirjisiniň kuwatyny hatam artdyrmaklyk gödegine tutulýar. Şol gaz geçirjin şular ýa liniýede ine başta şu Nabucco gaz proýekti şu liniýa boýunça geçmeli hem şoňa da Eýranyň gazy goşulmaly. Ýöne soň Nabucco başa barman soň yankı diýilýän tanap gaz geçirjisi diýilýän gaz geçirji gurulundy da edil şol Nabucco'ň liniýasy boýunça geçirildi. Ýöne buňa şu taýdaky Eýranyň liniýasy goşulmady. Eýrana garşy sanksiýalar bar, Eýrany goşmadylar buňa. Indi şu gaz geçirjini Türkiýanyň üstü bilen ahir soň Ýewropaň ine ýurtlaryna Rumeniýa, Bolgariýa, Çekiýa, Awstriýa, Germaniýa şeýle ýetirilmeli şu gaz. Geljekde de şu gazyň möçberi 23-nji ýylda 32 milliard kubometre ýetirmeklik gödegine tutulýar. 26-njy ýylda da 60 milliard kubometr gaz möçberine ýetirmeklik gödegine tutulýar. Ol elbetde Türkmenistanyň üçin bäkbetli ýöne Türkmenistan bundan näçe girde jalyp biljek, näçe bölegi şoň öndüriljek gazyň Türkmenistana degişli boljak, şondan alınjak girdeji buny Türkmenistanyň häkimetleri gizleýärler. Ýöne şunu gizlemäge Türkmenistanyň häkimetleriniň haky ýok. Näme üçin? Täbäbi yer asty baýlyklar Türkmenistanyň hökümetine degişli däl, Türkmenistanyň halkyna degişli. Şoň üçin hem yer asty baýlyklaryň näçe möçberde çykaryljakdygy, näçe pula satyljakdygy, näçe girdeji alınjakdygy baradaky hemme maglumatlar cemgyçiligi Türkmenistanyň halkyna aýan edilmeli, äşkar edilmeli. Şonam biziň talep etmäge hakymyz bar. Inni yeni bir mesele TAPI. TAPI gaz geçirjisi ol Trans-Owan Pakistan gaz geçirjisi. Bu gaz geçirji baradaky proýekt ilkinji gedek Niýazowyň Türkmenistan ýol başçylyk eden ýyllarynda 1995-nji ýylda ýüze çykdy. 97-nji ýylda da şu proýekti maliýeleşdirmek maksady bilen Pakistanyň döwlet bankynyň bir şahamçasy Aşgabatda açyldy. Ýöne gel şondan ýa-ki geçen döwrüň içinde şo bankyň iş alyp gelendigine garamadan şu ýylyň ýanwar aýynda berdim hökümetiň görkezmesi bilen şol Pakistanyň bankynyň şo filialy ýapyldy. Şol wagtyň özünde de indi şol TAPI gaz geçirjisini maliýeleşdirmeli. Bankyň ýapylan bir döwründe de ýene de Türkmenistanyň hökümeti şol TAPI gaz geçirjisini men tägem öz güýjünde galýanlygyny şo proýektiň hemem şoň geçiriljekdigini elan edip oturýarlar. Indi şu aradaky gepleşiklere de Talibanlar goşýarlar bular. Bilşiňe däline geçen ýylyň noýabrynda Arap Emirlikleri, Birleşen Arap Emirliklerine Talibanyň ýürütje delegasiýasy bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň delegasiýasy gepleşik geçirdiler. Şo gepleşikde de esasana Owganistanyň içindäki parahatçylyk meselesi hemem şo TAPI proýektiniň aralyp maslahatlaşylandygyny elan etdiler. Ondan soň ne şu fevral aýynyň 7-sine ýene de Talibanyň delegasiýasy Türkmenistana geldiler. Olar bilen hem ýene de parahatçylyk meselesi barada diýe gepleşik geçirildi. Hemem şu TAPI gaz proýekti barada diýe gepleşik geçirildi. Ýöne şulam anandyrjy bolup görünenok. Näme üçin? Täbäbi TAPI gaz geçirjisini geçirmeklik Owganistanyň üstü bilen ol Talibanlara öýde ýanky jylawy bermeklik ýaly bir zat bolup görünýär. Näme üçin jylawy bermeklik? Täbäbi Talibanlar häzir şol gaz geçirjisini kontrollik edip şoň hukuklygyny goramaly bolsa, onda Talibanlar Pakistanyň öňünde de Owganistanyň öňünde de Türkmenistanyň öňünde de öz istenlik şertini goýup şol TAPI geçirjisini özüniň bir instrumenti hökmünde, ýanky hökümetlerden öz talaplaryny ýerine ýetirtmek ugrunda özleriniň bir instrumenti hökmünde ulanyp biljek. Şoňa öz boluşly bir jylaw boljak. Talibanyň eline jylaw berip, ine şu hökümetler bilen nähil oýnadysyň gelse ediberdiýilligi bolýar. Ýöne Talibanlar bilen gepleşip geçirmeýän bu TAPI proýektini ýola goýmak mümkin däl. Talibanlar Owganistanyň bir giden ýerlerini kontrollik edip oturýarlar. O TAPI geçirjisini partlajaklar, öňüne aljaklar. Ýöne bu taýda ýene bir zat bar. Talibanlar bilen geçirilýän gepleşikler diňe bir o gaz geçirjisi barada da däl. Häzirki wagt Owganistanyň üstünden Türkmenistanyň üstünden hemem bir Kaspy deňiziň Azerbaýjanyň üstünden Gürjistanyň üstü bilen hem Türkiýe üstü bilen Ýewropa geçiriljek feodal transport ýolunyň açylyşy bilen baglanşyklygy aýdýanlar bar. Hususanam
şu aradaki gepleşikler, ene şu Türkiye'de geçirilen gepleşiklerde şoň gurrun edildi. Bu nähil proyekt? Bu proyekt Tüwda transport ýoly diýilýän ýol başgaça Lazeritowy koridor. Yani Lazerit geçergesi diýilip atlandyrylýar. Bu arada alalaşyga da regionyň bir näçe döwleti 2017-nji ýylda gol çekdi, 2018-nji ýylda şoň açylşym eglan edildi Owganystanyň Gerat vilayetinde. Indi bu koridor, transport Tüwda koridoru nähil koridor? Indi şu taýda şu kartada görüşüňiz ýaly. Owganystanyň Gerat vilayetinden göz başalyp gaýdýar-da şol ýük maşinler transport ýollarynyň üstü bilen Türkmenistanyň üstü bilen Türkmen başa gelýär, şo taýda paromyň üstünden geçip Äderbeýjanyň üstü bilen hem Gürjistanyň üstü bilen Türkiýe bar ýa Türkiýanyň üstü bilen hem geçip şu aňyrda Ýewropa ýurtlaryna şu ýurtlaryň haritlaryny Ýewropa ýetirmek, Türkiýe ýetirmek ýanky işlerini alyp barýarly. Bu tersine hem Ýewropa haritlaryny ýa-da Türkiýanyň haritlaryny ýa-da Azerbeýjana, Gürjistana, Türkmenistana hem Owganystana ýetirmek üçin hem şu transport ýoly, Tüwda transport ýoly mümkinçilik berjek. Bulan Gunwatar tarapyndan gollanylýan Tüwda transport ýoly näme üçin täbäbi? Şu Tüwda transport ýolyna Orset gatnaşdyrylanyk, bir Hatay gatnaşdyrylanyk, bir Eýran gatnaşdyrylanyk. Bunam elbetde oňlaýa Gunwatar hem Amerikan Birleşen Ştatlary. Ýöne şu proýekde Talibanyň goşulma ullukan soraw döredýär. Nähil soraw döredýär? Talibanyň o taýda transport gatnawlarynyň üstü bilen nähil haritlar çykarjak? Talibanlarda 3 beten harit barmy? Talibanlaryň 70%-den gowrak ýerjeşesiniň şugun neşe maddelerinden, hususan tiryek önümçiliginden gelýänligi içiligi bir gizliğinde atdal. Owganystanda her ýylda ortaça hasap bilen 2017-nji ýylyň hasabatyny alsak 9000 tonna tiryek öndürilýär. 9000 tonna. Şoňam 900 tonnasy gerayin, ýa-ni gerayine öwrülen neşe ünemi. Indi ödüňiz gödüňine getirip görüň, eger 9000 tonna tiryegi Owganystandan daşyna çykarmaly bolsa, şoňam 90% Owganystandan daşyna çykýar her ýyl. Şol 9000 tonnany ýurtdan daşyna sen eşegiň horjyny bilen çykaryp daşagam bilen çykaryp bilmeýän, ony dügünçe talabam gizläbam çykaryp bilmeýän, çemedanyň üstüne çykaryp bilmeýän. Ony çykarmak üçin konteynerler gerek. Indi her ýylda şonça 9000 tonnalap tiryek öndürilýän bolsa, olam ýurduň daşyna çykarylýan bolsa, nähili ýollar bilen çykarylýar diýilen soraw ýa-da çykýar. Şoňam jogabyny käbir ekspertler şoňa jogap berenlerine bular girdiğin bir dügünçöklap ýa horjundap çykarylan okda konteynerlap çykarylýar. Onu da şo taýda Owganystanyň içinde ýerleşýän Gunwataryň harby bazalary ullukan rol oýnaýar diýen pikiri öňe sürýärler. Şulam belli bir derejede pikirlendirýär. Sebäbi hakykatdan hem şol harby bazalardan uçýan, hem hiç ýyly barlaga tedawar edilmeýän harby uçurlaryň üstü bilen, transport uçurlarynyň üstü bilen çykaraýmasaň onça müňläp tonnap tiryegi sen daşaryk çykaryp bilmeýän, aşyryp bilmeýän. Ola bir tarapy, ikinji tarapdan indi Talibanyň ýanky Owganystanyň içinden Gunwatara tarap çekilen Tüwda transport ýolunyň şondaky Tüwda gatnaşyklaryna gatnaşdyrylmagy Talibanyň. Şulam ullukan sorawlary döredýär, Talibanlar näme çykarjak onda Gunwatara? Tiryekden başga Talibanlarda öňüm barmy? Ana şolam ullukan soraw döretmeli hem şoňa şu sorawga da jogap bermeli. Şu ýurtdan, şu tranzit ýurtdan hökümetlerim, häkimetlerim şoňa kontrolly bular näde ýola goýmakçy? Ya da bular özara dilleşip hakykatdan hem şu neşäni bileleşip neşe çykarmalan bolsa şoňa da ýol bermeli, bular karara gelipdirler. Näme üçin men bu sorawy, bu meseleni häzir goýan, sebäbi Türkmenistany tranzit bir geçerli hökmünde neşe çykarmakda, şonu şol ýaly geçerli hökmünde ulanmaklyk, ola ýam Niýazowyň döwründe de üst açylan bir ýüze çykarylan bir fakt. Hususan men Deutsche Welle diýip bir Germaniýanyň radiosy bar. Şo radioň saytynda 2002-nji ýylyň martynda Türkmenski narkotranzit diýip bir makala çykdy. Uly gowturan makala. Şol makalada Türkmenistanyň ýa-ni Aşgabatyň aeroportunyň Serhet начальнigi mayor Vitaliy Usachowyň 96-njy ýylyň ahyrynda ullukan bir konteynerli
neşe maddatynyň üstüni açanlygy aýdylýar. Şol konteynerem Türkmenistanyň şu aeroportunyň üstünden Aşgabatyň aeroportunyň üstünden daşary ýurda aşyrylmaly eken. Ýöne şoň öňüne alýar Usatşow. Inni bulam Türkmenistanyň häkimetleriniň habary ruhsady bilen amal aşyrylýan iş bolmaly. Ýöne bular nädýär? Şo wakaň ýygyny bilen ýa mayor Usatşowyň özüni tutsak edýärler. Bu ýa ulugyny bir bölek tiriýe oklap, neşe oklap özüni tutsak edýärler-de desine de suwdyň höküm bilen buňa ölüm jazaty berilýär. Soňam şol ölüm atuw jazaty desine ýerine ýetirilýär. So niýatyň şo döwründe, niýatyň dolandyran şo döwründe ölüm jazaty bardy. Ýöne üren teýrek adamlara ölüm jazaty berilýärdi. Ýöne näme üçin şu mayor Usatşowa gedek gelenne şol ölüm jazaty derrew amal aşyryldy. Inni şu aradaky maglumatam şo Usatşow bilen bile bir izolyatorda oturup çıkan bir şaýat öz adyny gizlemek şerti bilen şu Deutsche Welle radiosynyň habarçysy Vitaliy Volkowa interview berýär. Hemem şo bolan wakan jikmejik gurrun berýär. Şo Usatşow şo izolyatorda oturýar, şo öz başyndan geçiren wakatyny şol adama gurrun beripdir. Şol adamam şo maglumatyny ýurtdan daşyna çykarýar. Ýöne Usatşow hakykatdan hem şo neşe maddasynyň üstüni açanlygy üçin, oň tutulanlygy üçin, oňa ölüm jazatynyň berilenligi üçin. Inni şol şu gurrun edilen wakalar 90-njy ýylyň ortasynda bolan waka. Eger şo döwürde şular ýaly edip konteynerler daşary ýurda neşe çykarylýan bolsa, özüm Owganistandan gelen neşe bolmaly. Aşon. Inni häzirki döwürde Türkmenistanyň häzirki şertinde diktator rejiminiň häzirki alyp barýan syýasatynyň şertlerine şular ýaly neşe tranziti edilmeýändir diýip aýtmakla bize hiç esas ýok. Ýöne şoňa gümürt, şoňa şüphelendirmäge esas gaty köp. Sebäbi Türkmenistanyň häkimetleriniň soňky wagtlar Talibanlar bilen gatnaşyklaryny, hyzmatdaşlyklaryny ýygjandaşdyrmagy, hemen şol wagtynyň ödünde Owganistandan gün watara geçjek transport feodal koridorynyň häzir açylyp şoň ýola goýulyp oturulmagy, buňam tegereginde Talibanyň peýda bolmagy şu meselede de ullukan sorawlar döredýär. Ine umuman şular ýaly meseleler ýanky KPG jirjet hem şu regionyň feodal gatnaşyklary baradaky meselede şular ýaly bir giden soraw döredýän zatlary ýüze çykarýar. Buň üstesine de soňky täzelikden birem 24 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Aşgabatyň häkimligine baryp, şäher häkimligine baryp şo taýda Aşgabatyň eteginde planlaşdyrylýan täze bir guruluşy proýektleri bilen tanyşypdyr. Indi şo taýda da seredin häzir Türkmenistanyň büdjetiniň gaznasynyň boşan ýagdaýynda, Türkmenistanyň daşyna çykarmaga walyutaň ýok ýagdaýynda, biziň daşary ýurtdaky raýatlar bilen, hududanam studentler bilen, talipler bilen şu terişde yetmezçiligine ýejer çekip oturan wagtynda bu taýda Aşgabatyň eteginde ullukan bir şäher raýonyny, ýa-ni Aşgabat City diýip bir häzirki zaman tibindäki bir ullukan guruluşyk binalar raýonyny döretmek baradaky proýekti Berdimuhammedow oňlap çykyş etdi. Şo taýda da esaty binalaryň birem beýikligi 300 metr bir monument bolmaly. Bu monumentam näme hatyratynda bular ödem şu ýyl şolar gurup ýetişmeli plan boýunça. Sebäbi şu ýyl näme üçin Aşgabatyň Aşgabat şäheriniň düýünüň tutulmagynyň 140 ýyllygy üçin üstesine de Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna gawat gelýär. Şoň üçin şoň hatyratyna ine şular ýaly Aşgabat City ady bilen käbir hasap ýa maglumatlara görä Bekrewede Aşgabatyň etegindäki Bekrewe diýilen ýerinde täze bir şular ýaly binalar toplumy gurulmakçy. Ine şoň ödem takminan hasap bilen 100 milyonlarça dollar pula durjak guruluşyk proýekti. Ine Türkmenistanyň lideriniň, häkimetleriniň ine syýasaty şundan ibaret. Görüşüňiz ýaly şo eden çykyşynda da Berdimuhammedow şu aradaky eden çykyşynda öz ministrlerine näme görkezme berýär? Ministrlerine şu bayramçylyk bilen baglanşykly geçirjek bayramçylyk şäherlerini ören şowkundy geçirmekligi görkezme berýär. Hemem guruljak binalaryň
şu dünya praktikasyna bar bolan ähli ýokary tehnologiki gadandan teknik nemeleri, terişdeleri, usullary ulanyp gurmaklyga da görkezme berip populizma kogulaşyp şu ödüni tanatjak bolýar. Öz ýurduny. Ol halkynyň milyonlarça raýatynyň daşary ýurtda ejir çekip maskara bolup özüniň ýüdüwara bolup oturanlygyny duýmaýan ýaly özüni alyp baryp özüni şeýle bir dünýä tanatjak şular ýaly gurulşyklar bilen gerekmejek binalary gurup 100 milyonlarça pul harjadip şeý dip özüni tanatjak bolýar. Ine bir Türkmenistanyň guşgelle lideriniň alyp barýan syýasaty ine şular ýaly syýasat. Gynantakda Türkmenistanyň raýatlarynyň hal ýagdaýy bilen asla hiç bir maslagatyna gadyklanan, gadyklanatam gelen. Şuňa hem ullokan soraw dörediýär. Ya hakykatdan hem şu Türkmenistanyň içindäki ilatyň hal ýagdaýyndan şu izolasiýada saklanyp şoňa maglumat ýetirilmeýän bunu illüziýa atalýarlarmy ýa-da öňe bileti gelenokmy? Şonu bilibem, bilmezlik atalýar. Şular ýaly ýürüýte bir genosit görnüşinde öz halkyna garşy syýasat alyp barmak, bil katlaýyn syýasat alyp barmaklyk bilen meşgullanýar. Men pikirimçe, öz şahsy pikirim şu ikinji variant. Bilip aňyrtyna geçýär. Ol giýje günni daşary ýurdun habar terişdelerine, internet ulgamlaryna gaýgyrlyk otyrka, bu maglumatlar berilip otyrka, halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalan hasabatlaryna bazatlar ýedigi derli berilip otyrka, bazatlar bilýän däldir diýip pikir etmäge hiç esas ýok. Birde ýetmese ol birde ýetämeli. Diýmek onda şu adamyň şu gynantakda guşgelle diktatoryň onda öz halkynyň aladasy bilen hiç işi ýok. Şoňa ukuyplam däl ýa-da şoň başaryny hem ýeten. Şu ýetmeýän bolsa onda biz ýetirmeli. Esasana menne şuun kuun. Ýene de gaýdyp gelýän şol Tursunbaýewiň Süleyman Tursunbaýewiň ölüm bilen baglanşyk wakany halkara derejetine çykaryp Türkmenistana garşy sport guramalarynyň üstü bilen, halkara olimpiýa komitetiniň üstü bilenmi, ýa günwataryň hökümetleriniň üstü bilenmi umuman sanksiýalary giýirdimeklik ýaly derejä şeňde ýetirip biz şu urda bir netije gadanmalyk. Şola meni şuun kugun diňe biziň Türkmenistanyň halkynyň özüne bagly bolup. Biz näçe şu çäreleri, näçe şu maglumaty giýiň aýradyp, näçe şu çäreleri biz basyş görkezip biz gadanyp bilsek, ana şul biziň Türkmenistanymyzyň hem ýurdumyzyň hem geljegini keshitlejek bir iş bolar. İlkinji ädimden biri bolar. Şoň üçin biz şu wakany ýöne şu taýda goýmalylar. Şunu biz alyp öňe serip şu Süleymanyň ölümini bir simbol hökmünde, Türkmeniň tragediýasy hökmünde şunu ulanyp biz Berdimuhammedowyň diktator rejimini giderýär etmek. Umuman şuňky gepleşigimde men esasy aýtjak bolan zatym şu zatlardan ibaret. Şuňça ülferip dinleýäriniz üçin köp sag bolun.